Salam hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar. Bugün esip bolsa Adobe Premiere Pro programmasyny toy videosyny nähili montaj etmeli, nähili başyndan başlamaly. Ädim görkezmekçi. Nähili ýagdaýda import edýäs, nähili kesýäs, nähili effekt goýýas, video işlenişime taýýar bolandan soň nähili eksport etmeli. Şolatlara çenni görkezmekçi. Egerde siz hem toy montajyny öwrenmek isleýän bolsaňyz, bu video size laýyk video. Gelin başlaýyn onu. İlki bilen näşolar ýaly Premiere proyektimiz açyldy. Men ozallan taýin edip goýupdum. Materiallarymyz misal üçin alt kameraly bir toýumuz bar. Şu ýerde kän wagtymyz almasyn diýip öň bir taýynyny görüp goýdum. Häzir bu ýerde içine almakçy bolsak, şu ýerde proyekt penceremizde üstüne boş ýerine iki gerek basan ýagdaýymyzda şolar ýaly kompýuterimiziň içine girýär. Şu ýerden misal üçin aýdaly şu toýumyzyň içine giremizde özümizde belli edip goýýas. Misal üçin restoranymyz bukça gördüsi we şolar ýaly papka bölüp goýýas. Biz şu restoranyny montaj edýäs. Restoranyň videosyny. Misal aýdaly restoranyň içine girýäs. Ataş berdi, şolar ýaly gutlaw sesi aýratyn hertin aýratynlykda papka edip döretip goýupdyk. Inni içine nähili ýagdaýda alýas. Misal üçin menkine odal alynan, misal aýdaly ataş içine aljak bolsak, şu ýerde import foldera bassak, tutuş şoň papkasy bilen öz içine alýar. Yok, içinden aýratynlykda bir belli videolaryny alasyňyz gelse, şolar ýaly içinde öz gerek videolarymyzy belleýäs. Her bellemizde kontrol basyp bellesek, herten aýratynlykda belleýär. Aýrylykda aljak bolsak, videonyň bellenmeden soň, gerek videomyz bellenmeden soň atkryda bassak, aýratynlykda videonyň içine alýar. Misal aýdalyna bize şu ikisi gerek diýeli. İkisini bellenmeden soň atkryt diýsek, bize şu ýere içine alyp berýär. Ýöne bize häzir bärik gerek däl. İçine alınışyna düşünenler diýip umyd edýän. Şolar ýagdaýda allyk. Inni misal üçin aýdaly kompýuterimiziň ýagdaýyna görä näçe köp kamera sanyny goýsak, kompýuterimiz ýagdaý pesirek bolsa götürmän biler. Şu ýagdaýda işlemizde agyrlyk döremiz ýalyk. Videolarymyzy ýeňilleşdirýäs. Näil ýagdaýda ýeňilleşdirýäs? Misal aýdaly bizde şu 6 san kamera. Şolar hemmesini birlikde häzir montaj edip başlasak, kompýuterimiziň azajyk doňma ahmal rahatlyk bermeýär işlän ýagdaýymyzda. Şonuň üçin proxy diýip bir bölüm bar. Misal proxy nähili edilýär? Aýdaly misalyna merdan, tros, berdi, ataş, kran. Misal bu ikinji ronymyz bar. Bunu alýas. Alt kameramyzdan belledik. Şu ýerde üstüne bellenmeden üstüne sagyn basyp aşaraqda proxy diýen yer bar. Proxy barýas. Proxyň üstüne basanmyzda gapdala ýene bir bölüm açylýar. Bu ýerden hem grid proxy diýip ýazak. Grid proxy. Grid proxyň üstüne bassak, bize şolar ýaly pencere açylar. Häzir size görkezýän videolar çökeran bolanyň üçin az hatlar görünmän biler. Şu ýerde format diýip berýär. H264 durýar. Present diýip ýazylgy. Şu ýerde bize 3 tane zat ödürleýär. Low, medium var, high var. Şolaň laýyrak görnüşi mediumda goýýas. Mediumda goýduk. Ýokarky formaty H264'de goýduk. We aşağı bolsa next tipa aşağında da özüňiz nira proxy. Proxy diýmek näme diýmek? Proxy biziň alan ýanky içindäki materialymyzy başga bir ýere konvert edip çykaryp berýär. Şonu has ýeňilleşdirýär. Diňe işlerimizde daşyna çykaranmyzda hiç ýagdaýda bize bökdönşlik döredönök. Diňe
programmaň içinde bize yeňillikler ötüp berýär. Şolar ýaly düşündirýän. Käbir soraýa proxy system kaçtı pis görünýär. Ol diňe programmaň içinde pis görünýär kaçtı. Diňe programmaň öz içi üçin daşyna çykaralmazda hiç il ýagdaýda kaçtywasyna ziýan beren ok. İkinji nokoduny ikinji belligine geçirýär. Şu aşağı ýüdürnäki şoňa galçykan goýýar. Uý kapitalyna browse diýen ýeri bar. Browse basýar. Ni proxymyny ýera etmeli. Misal üçin öňkü videolaryňda da düşündirdim kam diýen ýalňyşmasam. Misal aýdaly biziň şu ýerde işleýän nemämiz bar. İşleýän şu matky işleýän toýumuz. Misal üçin merdan diýip ýazyk. Merdanyň içine girýär. Ina primera diýip papkaçdyk şu taýda buňa primeramyzyň açanmazda primeramyzyň sahranyt edýän yerimizi proyektimizi şu primera sahranyt edýär. Esas etmer zadymyz. İýandan bolsa ýene bir papkaç ýat. Şolar ýaly men ýaňama aýtdym, öň taýyna goýdum. Bu az uzagrak wagtymyz alan soň. Aýrylykda da bir video düşürür nesip bolsa aýratyn nähil proxy edilişini uly ekrana aýratyn görkezip geçer munum. Noşma bir umum maglumat bereýin. Proxy diýip ýazyýar. Özümüz biler ýalyk proxy diýip papkamyz bar. Şuňa vybrat papka diýýär bolýan. Ina vybrat papka basýar. Ina şu ýerde şol näme geçýär. Proxy inni şuňal edenmizden soň okey basarys bolýan. Men sizde başgarak görkezýän. Şu ýerden bir videony alýas. Ina ataşyň içinden bir videony aldyk. Ataşyň içinden bir de şolar ýaly video geldi. Şu videony biz ýeňilleşdirjek bolsak eger muny näme geçireli daroşkamda videosyna sagan basýas new sequence from clip. Ina şu ýere basýas biziň görüşimiz ýaly sequence'amyza geçýär. Ina aýdal mysal üçin şoňa play basan ýagdaýymyzda bu mat goýurňa käbir kompýuterlerde men aýtjak bolýarym şu az doňup näme şeýler hareketler etmek ahmal şu zatlar bolmaz ýalak aýdýan. Inni şu videomyň üstüne sagan basýas. Proxy diýen ýere barýas. Proxy diýen ýere baryp kapitalyny ýene bir bölüm açylýar. O taýdanam grid proxy üstüne basýas. Grid proxy üstüne bassak ýanky diýişimi diýär ýokarky H264'de we quick time bar şu ýerde. Quick time haçan goýulýar. Şu matky biziň montaj edýänimiz MP3 formatda alynan. Egerde biziň ýazan ýazgymyz, alan videomyz MOV formatda bolsa quick time da goýmaly. Dogandar ýatdan çykarmalyň şunu. MP3'de alan bolsa H264'de goýýas. MOV formatda alınan bolsa quick time da goýýas. Şunu belläliň esasy. Indi biz häzir MP3'de alynandan soň H264'de goýduk. Bu ýerine men gaýtşym ýalyna medium'da goýýas. Medium'da goýduk we aşagyna kynamen iki tane bölüm bar. Şu ýerden aşagysyna goýýas. Aşagysyna goýup kapitalyna sağ tarapyna browse üstüne basýas. Ina şu ýerden biz ýene bir papka açaly. Size görkezmek üçin salaýdaly şoňa proxy 2 diýip ýazdyk. Size görkezmek üçin açdym. Misalna şu papkamy belledik. Vybrat papka diýdik. Ina görüşiňiz ýaly. Proxy 2 papkany saýlady. Okey diýip bolýan bize media encoder açylýar. Ina şolar ýaly. Bulam Adobe'ň içinde nähil gurnalşyny görkezemde içinde badyrna öz awtomatik ýagdaýda proxy etdi gördüňizmi? Awtomatik ýagdaýda proxy etdi we galçykasyny goýdy boldy diýip. Indi proxy nähil görmeli? Proxyny ina şu ýerde menne çykaryldyr. Toggle proxies diýip ýazyk. Aýlawja daşy togalajykdyr. Egerde sizde ýok bolsa, ina biziň program monitorumyzyň ýüzünde aşağı ýüzde sağ tarapda goşmajyk bardyr. Şu goşmaň üstüne bassak, bizene şular ýaly zatlar çykýar. Şu ýerden proxy'ni toggle proxy diýen emblemaja şekiljiga alyp şeýle
üstünden basıp saklaýas we goýberem dokda aşak öz monitorumun üstüne şeýle çeksek şu ýere geçirýär. Okey diýär. Inni şu toggle proxy üstüne bir gerek bassak ne daşşagat goýgor ýana gördüňiz. Ene proxy'miz açylan ýagdaýda. Proxy edenmizden soň yan gaýtşymýaly programmamyzda kaçty we pitrak görünýär ýöne bize işlemäne has ýeňil bolýar. Ne Reveal Explorer. Ne ýanky biziň içine alan faýlymyz aýdaly 64 megabyte gowrumy. Ýanky biziň içine al proxy'den faýlymyz originali hakyky ögön syomkaň özi 64 megabyte. Inni proxy'den ýerimizden görelim. Şuna şu ýerde proxy diýip açypdyk. Proxy'ň içine girer bolýar. Ine 20 megabyte bolupdyr gördüňizmi? 20 megabyte ne ýanky diýişimýalyk. Ne bu ýerdäki ne razmeri 1920-1080 razmerde 64 megabyte beýlekimiz bolsa proxy'den bolsa ine aşağına öz ýazýaramna hem ady ýerden proxy edilenip belligini öz awtomatik ýagdaýda goýýar. Bunyňyz 1280-720 razmere getiripdir hemem gowrumyny kiçeldiripdir 20 megabyte edip. Şunluk bilenem biziň videomyz has ýeňilleşýär. Biziň işimizde has ýeňillik döredýär. Inni toy videomuzy montaj edip başlaýas. Inni bize täze Suguyanka gerek şu ýerde. Ne? Şu ýerimizde kontrol na harpymyz basýar. Klawiaturadan kontrol na harpy basanyňda bize şular ýaly penjere açylýar. Geçenge degem görkezipdim. Biziň işleýän häzirki biziň alýan videolarymyz 1080p 50 kadrda standart ýöre ýani şol ýok başgarak formatda alynan bolsa öňkü videolarymda da badyr başgarak formatda alynan bolsa näil format açmalygyny bilmeseňiz videoň üstüne sagynmasyp new Suguyanka from clip diýip bassak şoňa görä şu kadrymyza görä bize Suguyanka döretip berýär diýip aýdypdym öňe. Ýadyňyzda bolsa ene şular ýaly bize Suguyanka döretip berýär. Ýöne bize häzir bu gerek däl. Häzir bunu aýyrýas. Biz açmaly razmerimizi bilýäs. Kontrol na harpa bassak. Ne şu ýerde. Ne şular ýaly AVS HD. İçinde ne 1080i var, 1080p var, 720 var. 1080p'nin üstüne basýas, kapitana strelka çykypadyr. We AVS HD 1080p 50 kadrda goýýas. Inni aşağı ýüzüne bolsa, misal üçin aýdaly restoran bolansa özümizde belli kökmünde, ne restoran birinji. Restoran bar diýip ýazýas. We okey basýas. Ine görüşmek ýaly Suguyankamyz açyldy. Men bu işleyen programmam Premiere Pro 2024-nki. Men geçen gedek size düşürümde Premiere Pro 17-ni düşündürtdüm. Onu umum maglumat hökmünde görkezipdim. Bu Premiere'mizde da ütköşme ýok. Ütköşük bir kän bir tapawut ýok. Içiniň dizaynlary ütgoýar. Çalaça. İçiniň sazlamalar edil şo 17-nki ýaly. Buňky ütgoýam diýseňiz eger. Näme şu ýerde editde preferensde edil şo 2017-däki ýaly nastroykalar bar. Bunu da istadi ütgän ne media case'miz, aftersave şular ýaly ýagdaýda. Inni Suguyankamyz açdyk. Birinji bärde bir zat bar. Her kimiň öz tejribesine görä işleýişi bar. Mysal üçin näme şular ýaly işleýän ekeniň zat diýmeler men öň başda da aýdypdym. Siz esasy maglumat size yaran bolsa, siz onuň özüňizçe haýsy näme nirde näme goýuňyz rahat bolsa, arkaň özüňiz öz ýagdaýyňyza görä öz alaýyk tarabyňyzda goýubermeli. Men mysal üçin birinji näme bizde näme tros we kranma ops planlary birinji aşakda goýýan. Men öz edýän zadym. Mysal üçin trosa girdik. Ne?
Trosa girenmizde. Şular ýaly trosyň içine girýär. Papkamyň içine pencere açylýar. Indi bizde şular görünýän şekilde dur. Şuny biz list görnüşe geçirmeli. Egerde şu görünýän şekilde goýsak, misal üçin aýdalına şu görünýän şekilde hemmesini. Sa biriň üstüne basýar, Ctrl A klawiaturamyzdan Ctrl A knopkany bassak hemmesini garalaýar. Ina şu ýerde awtomatik ýagdaýda süýen kanala geçirýän ýeri bar. 4 bastanjak 4 push emblemat kvadrat aşakdy. Ina şu ýerde. Avtomat to süýen kadip ýalyk. Şoňa bassak. Ina. Okey, basar folin. Şu yer köp ýagdaýda garşy geçýär, iýdigderligi bolanok. Namyny 206, 207, 208 iýdigder geçipdir. Ýöne rahat taraby köp ýagdaýda bulaşmaz ýalap aýdýan. Ina. Çalmydan taň papkamy şuny list görnüşe geçirseňiz hat rahat bolýar men üçin. Ina. Şular ýaly list görnüşine geçirýär. Birinjiň üstüne basýar we birinjiň üstüne bassak klawiaturamyzdan shift knopkany basyp iň aşaky bölegine de iň soňky wiziýanyň üstüne de bir gezek bassak hemmesini üstüne belleýär. Soň ýanky diýişimiz ýaly aşakda çep o sağ tarapda awtomatik süýenka diýen ýeri bar. Şoňa bassak bize şular ýaly pencere açylýar. Pencere açylandan soň bärlerde hiç ýerni ütgödemzok. Indi bir şu ýerde etmer zadymy sizden täze açylan ýagdaýda aşakda transition ýerine diňe Apple default audio transition şuna galçka dursa bolany. Beýleklerde hökmanlar geregi ýok. Başga ýerlerine degemzok. Bir şu ýerde sizde ikisine de galçka duranlar şoň. Şoň diňe audiosyny dursa size ýeterlik video hökmanlar. Oňam näme iş edýän aýratynykda bir video çürür. Häzir men umumy geçip gideýin. Inni berde klip overlap diýip diýen ýeri bar. Bizde 30 dur. Häzir 30 näme iş edýär? 30 misal üçin 30 goýup görkezýän ilki. 30 durka okey diýär. Okey'e basar solun. Näse güýen kamda geçdi. Nä. Goýup göreli. Ýa-ni 30-da duran ýeri näme iş edýär? Bu goýup taşlaşdyrýanymam klawiaturada ýokarda goşmak we aýyrmak taşlaşdyrýar. Goşmagam goýup ýa-ni şular ýaly. Inni ýa-ni 30 goýan ýerimiz ina 2 sany kadr. Ina şu ýerde bir kadr, ina da 2 kadr. Şu ýerde bölünýän ýeri bardyr. Ýa-ni audioda galçka goýan ýerimiz ina şu manyn beri ikisiniň arasyna mixer goýup beri 2 sany sesi. Misal, ýa 30 näme diýär? 30 goýan ýerimiz ina şu ýerde şu arasyny açaly. Şeýdip arasyny açýas. Ina seredin. Ina şu ýerde gys galypdyr. Gördüňizmi? Videodan kesipdir. Ina ýa 30. Ina 30 diýmek näme aňladýan? Videoň başynda goýýas. Şul 30 frame'den bir frame diýil ýa-da şeýle bir gezek geçýäs. Ina bir klawiaturamyzdan sağa aşağı strelkalar bar. Şoň sağ tarafa bir gezek bassagna bir-birden bökýän bir frame'den 1 2 3 4 5 6 şeýle gidip barýar. Şuny 30 gezek şeýle süýşen ýagdaýyndan bize kesip taýyn görnüşde hödürläp berýär. Buňam gerek yerleri bar. Misal üçin atqulok diye Türkmeniň toýlaryna atqulok diýen sadaka we bir kameralyk yerlerde ulanmaly yerlerimiz bar. Olara hakynda da bir görköz geçer nesip bolsa öwrenmer zadymyz kän ýanky içimýäli. Biz häzirdiň umumy maglumat häzirlikçe bir görköz geçeýin. Soňra soralaňyz boýunça aýratynykda da görkezler düşünmeseňiz. Ina düşündik aşma 30 sany frame'den kesip bize awtomatik ýagdaýda taýynlap berýär, ýa-ni 30-a goýan ýerimiz. Ýöne bular ýaly gruppa aldan toýdy, onu ulanmak gerek däl. Biziň işmer köpeldi gaýta 30-a goýsak, hersini şeýlerekde açmaly bolýar, arasy bölünýär. Bize arasy bölünen gerek däl häzir o gruppa 6-7 sany kameraly toýmazda arasy bölünen ýokman näl.
Muňa düşünenler diýip umyt edýän bular aýyrýas, täzeden alýas. Girdik, trosumdan spisak görnüşde dur. Birinjiň üstüne bassak, shift bilen belledik. Aşağı kadary avtomat sügenka bassak, ina şu 30 ýerini 0 goýýas. 0 diýdik we okey'e bassak. Inni 0'a geçirdik. Bolin biziň arasyny, ýanky wideolarymyzyň arasyny açman ikisini şeýle bolmaly alap geçirip berdik. Aras kesilmedik görnüşde bize dol ýagdaýda geçirip berdi. Muňa da düşünen bolsak, inni trosumuzy allyk. Ana şu ýerde trosumuzy allyk. Insana geçýäs. Misal üçin kadrymyzyň insanyna ýokardaky çöpümüzi geçirdik. Golaýlatdyk. Arasyny açýas salaja. İkinji krany goýýas. Ana kran şular ýaly. Birinjiň üstüne basýas. Ctrl A. Ýemmetini belledik we avtomat sügenka bassak. Bulan bäri nolludur. Bir gedek sağdan soň şodurşuna durýardyň. Soň ütköçek wagtyňyz ütködämeli. Näçe frame'den kesjek bolsaň, ýankyşym ýaly 20'den 25'den özüňize laýyklap goýaýmaly frame zany. Ýöne şu standart 20-25 30 şota görä goýulýar. Bäri nolludur. Okey bassak. Ina easy'dini kranmagyň kadrlar geçdi. Ina geçdi inni. Ina bular ýaly şekilde A knopka, klawiaturamyzdan A knopka bassak, ina şular ýaly bolýar. Bir gedek basarsam boly hemme ýerine easy giderligini belläp berýär bize. We ýene V knopka bassak, V ingliz harpyna V knopka bassak öňkü şekline gelýär. Inni arka ýüzüne kran kadryny belledik. Muny ýokary ýüzüne geçirýäs. Trosumyzyň ýokary ýüzüne geçirýäs. Ina geçirdik. Üstünden tuttuk. Şeýle süýşür bersek, öýdüne beýle süýşür bolýar. Saçy muny goýduk. Häzir fazla ýazsaň. Häzirlikçe ýer we ýer goýuşduralım. İkinji kadr bilen trosumy goýduk. Bu arasynyň açylyşam. Saçy primera 17'de şeýle şu jagaty bölegine gelip mişkamyň ortasyna tigirlesek açylýardy. Bunu alt knopkan, klawiaturadan alt knopkan bassak, ina şular ýaly ýagdaýda giňelýär we aşağı çelýär. Şu ýagdaýa edip bolýar, şular ýaly. Daşlaşdyrýas. Ikinji, üçünji nämäni goýýas misal üçin. Kranallyk, trosallyk, inni aýdaly ataş merdan goýaly. Merdan edilýän ýaly list görnüş kontrola avtomat sügenka geçirdik. Inni şeýle şunu bir üstüne şeýle oklap çykýas. Şular ýaly üstüne goýduk. Inni buny bir-birine sazlamaly. Misal üçin kameralarına, başyna, toý başlaryna zapsa basýarlarda soň bolsa öçürenoklar zapslaryny. Başdan aýagyna çenni zaps öçmän gidýär. Bu näme üçin edilýär? Kim nirde näme işläp beren bolsa hemmesi deň derejede bile deň ýörer ýalyk montaj edenmizde öçürmän alınýar. Arasyny açyşdyrdyk. Inni o wideolarymyzy saýhallaýas. Misal üçin Tros restoranyň içinde karan merdan ýanky kimbi berdi we ataş bular restoranyň içinde başdan aýak işlänler. Berde bolsa soň bir ronyň goşulýar.
soň bir kameramy goşulýar. Bu kamera ýaşlaryň ýany bilen bile giden. Ýaşlaryň ýany bilen gidip ýaşlaryň gelişini ýanqyaly oğlanyň gidip salondan gyýdy alşyny şol atlary syomka eden. Şoň üçin buny aýratynlykda montaj etmeli. O gerek ýerine goýmaly. Şoň üçin şolar ýaly öçürip alınan kadrlar ýene. Saat üçin şu ýerde başlapdyr. We şu ýerde de oturýar. Buny şeýle aýratyn aýrýas berden. Saat üçin üstüni belledik. Diňe ýa öçürip alınan kadrlaryň üstüni belledik. Ctrl X bassak kompýuterde bilişimiz ýaly Ctrl X düýbünden aýrýar mysal üçin Wires'de diýdi. Buny soňuna geçirip goýary. Häzir muny gerek ýerine arapda goýmaly ýerine goýardy işläp montaj edip Ctrl X basanymyzdan soň ina boş ýere arkasyna gelýärse Ctrl V knopkasyna bassak ina şolar ýaly arkasyna geçirdik. Bak häzir bu ýer gerek däl bize. Inni ikinji sal aýdalyna şu ýerde gelipdirler. Restoranymyzyň aformlenýäsi işlenen kadrlar bar. Bedegi şolar ýaly bärlerini bir-gara aýrýas. Misal üçin aformlenýä şu ýerde dursun. We biraz ýa-da ýaşarýas. Aformlenýäler her ýerde ýetişdiginden bölek alypdyrlar. Bunu geçerýär aformlenýäsini. Berdiň alan kadrlaryny çöpledik. Indi Ronin'inki. Ronin'in aformlenýä kadrlary, bedegi işleri. Şu ýerden başlaýar, şu ýere çenli. Ve munam tüýjürdik. Merdanyň kelimedil şolar ýaly alias tüýşürýäs. Inni ýene nimeňki galy Qyranyňky aformlenýä kadrlaryna şu ýerde başlapdyr, şu ýerde de gutarpdyr. Qyranyňky namallyk we tüýşürdik. Trosoňky işlenler var şolar ýaly trosoňky namalýas tüýşürýäs. Ne görşümüz ýaly aformlenýä bedegi işler kadrlary taýyn aýratyn bir ýere jemledik. Indi bedegi işler bärde durýar. Indi arka ýüzi. Ýedine tüýşürýäs, ýene adaç giň edýäs ýerimizi. Ýa-ni işimiz A knopka basýas. Mişkama tutýas we hemmesin belli, ýani aşagdan ýokary hemmesin belli. Bilelikde tüýşürýär. Inni näme diýäs? Inni aşak ýüzünden biziň misal üçin göni bagşylarymyzyň o göni ses gapdalynak aparat, durýan aparatdan alynan ses bar. Arasda dur ses bolar ýaly. MP3 formatda ýazýar. Şonu alýas. Misal üçin şu ýerde misal üçin aýdaly näil tapawut berýän görkezmek şöyle. Biz häzir göni şoň özüni diňläp görsek, şol merdanyňkyda öz sesi. Ken durluk bolanok. Kameran öz sesi bolan soň daşynyň sesleri bar. Hop şu daşyndan gelýän sesler bilen bile alýar. Şoň üçin gaty bir dur bolanok. Şoň üçin daşyndan ýankylyşmy diýäli bagşylarymyzyň aparatyndan göni MP3 edip ýadylar arasda sesi alýas, zapis edip aşak ýüzünden şonu goýýas. Misal üçin MP3 edip içine aldyk. Şolar ýaly bir faýllar bar. Edilýän ýaly bulam video alşma diýil içine. Ýöne şu ýerde ýalňyşmaly däl zadymyz dogonlar şunu aýdyp geçeýin. Şu
her gedek içine bir aljak bolam, içine bir geçirecek bolam da şu soňuna geçirýändimiň sebäbi misal aýdaly şu ortada duran bolsa bizem misal çöpümüz şu ýerde duran bolsa MP3 failimiz allyk şey diýip geçirer bolýan, gördüňmi? Ine aşakdaky öňki içine alyp goýan zatlarymyzyň üstüni ýapdy. Üstüne okgoýa. Şeyler bilen aşağına sesler ýitirýär. Şular ýaly bolmaz ýalyk. İnsanyň boşluğa geçirýär we aqlyşym ýaly içine alyp ýedine geçirdik. Soňundan özümüz gerek ýerimize goýaýmaly. Bunu heminni inni bu MP3 failimizi gerek bolsa şu aşakda da goýsaňyz bolýar. Ýöne sesini arasyna daşlaşýan kameralar daşlaşýan ýer we goýlaşýan ýerler we sesler o ses tolkunlar ütkap durýar. Şoň üçin arasynda mysal üçin ýarym sagat, 1 sagat geçenden soň işläp oturýar. Ýarym sagat ýerini dinýär, 1 sagat ýerini dinýär. Her şolar ýalyk ara çäklerde sesleri azajyk kamera sesi öňe gidýär, arasy MP3 me ýa-da galýar, şolar ýalyk arasynda oýnama bolup durýar. Şol zatlar sazlap durýarlar, hemme görünýärler. Bize mysal üçin ýokarda durany gowy. Göz astyna bolarýarlar. Misal üçin näme diýär? Şu ýerden birinji kadrymyz Troasyň kadrdy. Troasyň ýeri daroşkasy. Misal diňe sesleri bir basganjak aşağı düşürmek üçin şu ýerde boşlugymyz bar. Aşağam şeýle ses duruşuny her kamera ses aýratyn bir daroşka nimede liniýada dur. Klawiaturamyzdan alt knopkany basyp mişkamy şu ýerde dura. Klawiaturamyzdan alt knopkany basyp saklaýatsa mişkamdan hem çep tarafını basyp goýberem zok ina şeýleje hemme ýerini belliýär. Ina belledik we mişkamyzy goýberýär. Soň alt knopkany basylgy ýagdaýda alt knopkany klawiaturamyzdan knopka altymyz basylgy ýagdaýda klawiaturadaky ýokaryga aşağı gapdaly strelkalarymyzdan aşağı strelkany basýar. Ina alt knopkany goýberem zok basyp saklaýar we strelkalardan hem aşağı basýar. Ina şonu bir basganjak hop hemme ses bir basganjak aşağı düşdi. Inni MP3 failimizi şu ýere azajyk gyssak bolýar, şu ýerde zat ýok, ýerek basypdyr. Ina şeýle süýşürýärse, ina birinji edip sesimizi goýýas. Ina MP3 sesimizi goýduk. Inni uçurwalan kadrlar birazjyk süýşürýär. Ýokarkyda da şon ýaly. Inni alt kameram hemmesi mysal üçin hereketler deň bolar ýaly. Seslerini deňläp çykýar. Seslerini nähil deňleýär. Seslerini nähil deňleýär. İlki bilen şu ýerde mysal üçin ýene birazjyk ýa-da süýşürler op, şular ýerime giňeldýär. Ýerime giňeldik. Troasymyzy allyk. Troasymyzyň bir kadryny şeýle qaraga süýşürýär. MP3 bilen süýşürýär. Bärlerde zat ýok. Ýene süýşürýär. Şu ýerde başlapdyr. Inni seslemeden sağlanışı Mehriban Doğanlar şu ýerde şular ýaly edip sağlasagan bolýar. Ina her sesin tolkuny görünüp duranlar biziň daroşka her setlerimizde. Misal üçin şu taýrakdan gözümizde misal nädip bilmeli. Ina birinji kameramyň sesini dinläp görýär. Şu ýerde sesini dinläp gördük. Şol aýdym gidip otur. MP3'de de edil şol aýdym tapýar.
MP3'nin sesini az canlandırmak üçün biraz sesi pisrak. Şoň üçin effektimizde multi band dip ýazsak, multi band kompresor. Sesin effektimizden tutýarsa, şu ýere daroşkada MP3 faýlyny usul atýar. Atar folyn, bu ýerde effekt kontrolumuzda şu ýerde multi band kompresor diýip berde görünýär. Edit yerine basýas we şu ýerde internet delivery diýen ýer bar. Şoňa goýas. Sesimizni ýankydan has canlandyr seret. Derdim illenir kime bu dünyany yaladır Kara gözüňde budur yüzüňde Görüşümüz ýaly bulam ýankaýdym. Nemedäki kadrymyzda aýdym, şol aýdym. Indi şu ýerde seslerini urşuna seredýäs. Şu tarafy düşürdik. Görüşümüz ýaly. Seslerine seredin. Misalına şu jaga ýerde. Her bir nokotdan izarlap bermeli. Şolar ýaly belli ýerlerde takırdysı bolýar, şakırdysı bolýar, şolar ýaly ýerlerden seslerini diňläp berýäs. Ýuwaş-ýuwaşdan süýçürjek bolsaňyz, misal üçin görýäňiz, aşaky kameranyň urgusy tolkuny ýokarky arasy MP3'den azajyk öňde. Şunu bir frame ýa-da süýçürip görýäs. Misal üçin videomy belledik. Klawiaturadan alt knopkany basyp, strelkadan sağa strelkany basyp, bir frame'den şeýle süýşýär. MP3'den çalaja ýa-da bolsa bolýar, öňde bolsa bek öňde bolýar, ýa-da geçirseň has ýa-da bolýar. Misal üçin şu jaga laýyk. Dinläp görýäs ikisiniň sesini. Ayrılıkta dinläp görýär. Prosan ses aýratyn. Bile ve aýratyn MP3. Görüşmez ýaly näşe diňleşdirýär solen. Toýmuz has bir hile gyzykly görünýär. MP3 ses goýsaň has canly ýagdaýda özüne çekijirek bolýar. Şonuň üçin şeýleräk edýäs. Inni aşağı troson idinnak kalan kadrlaryny A knopkany basýas. Inni aýratyn gyddyňa bir setri idine çekmek üçin, misal üçin aýratyn hereketlendirmek üçin A knopkany basyp misal üçin şeýletsek, ýani hemmesini bilelikde belleýär diýdik. Şoň üçin A knopkany basyp Shift knopkany bassaň, iki sanjak strelka bardyr şu ýerde. Şol Shift knopka basarsaň, iki sanagy bir öwrülýär, ýokary galýar. Shift knopka bassaň aýratyn bir setr belleýär. Belledik. Soňra mişkagyň çek knopkasy bilen galan ýerini süýşürýär. Şu ýerde ünsleje bolmaly. Misal süýşüremizde getirip buň üstüne şeýdip geçip gitmeler kadrym. Şeýlece degilip çık. Az golaylaýar. Goýmaly ýerine goýaňyzda garaja liniýa bolýandyr aralygy. Öýde maýdýar durmaly ýerine duranna. Görüşmez ýaly turasymyzy deňledik. Herki başdaky kadrlarymyzy daroşka oklamyzy bir ýerine süýenki içine geçirecek bolamyzy 30 eden frame 30 eden ýerimiz bar, nol etdik şeýle gerek. 30 etdik we soňra nol etdik. Bize nol gerek diýip. 30 etsek şu ýerde näme bolýar? Gowy düşünür ýaly gaýdaýyn. 30 egerde ýanky ýerine şo daroşkadan bäri kadrlarymyzy içine alamyzda 30 ýagdaýyna goýup geçiren bolsak,
bize ina şolar ýaly 30 frame'den şey kesip ina ikisini ina şolar ýaly ýagdaýda sepläp berýär. Bulam näme diýe? Misal üçin MP3 bilen bir ýagdaýda gidip oturýar. Ýok kork näme videom bolsa kesilýär ina şu ýerde bulaşýar. Misal üçin kesilýär sesimizin nämesi ýetgoýar. Misal ýok kork videomy 30 goýar bolsa ina gördüň tolkunlar ýetgodi, öňe düşdi. Şolar ýaly deňligin saklanyk. Şonuň üçin nol goýýas. Mümkin ýagdaýyna getireli. Ina. Na turatymyz taýyn. Inni qyrany üstüne goýýas. Ina qıranymyz başlanmaca. Uçtum sana seviyordu, giderdim ellenirken mekerenin çoğuyup sen gönlüm. Birazcık täze başlananlar üçin çylşyrymlyrak görünüp biler. Ýöne bu zatlar size görkezmek üçin az hayalrak bolýar. Ýöne tejribeňizde bagyl eliňiz çaltlandyrmaly, wagtyňyz kän gidermeli, oňarsak hemme zady çalçak etjek bolmaly, tijenmeli. Ina. Ina tolkunlaryny seredip düz berýär şeýdi. Açın şu yerde. Saçınla bu kamerada tolkunlar has gowurnya käbir kameralarning az qysy bekra galyp tolkunlar yitmek ahmal. Ne görýärmi? Ýalňyş dur. Ýalňyş dur. Bunu düzeltmeli. Şu yerden başlaya, şu yerde oýup görelim. Şu yerde şeyler dur. Duştum sana diýen ýerini tutýas. Aşağı mesal üçin qıranyň kendiňe aýrylykda dinlejek bolsak, şu çep tarapdaky jasa knopka bassak, saralýa diňe aýratyn. Mesal üçin qıranyň sesini dinläp bolýar. Uçtum sana seviyordu. Duştum sana söýgü ýolla diýen ýerini tuttuk we şu jaga ýerden kesýäs. Şu ýerde duştum sana söýgü ýolla diýen ýerini şu ýerde. Ne aşağı MP3 dinläp görýäs. Ene. Duştum sana söýgü ýolla. Ene. Duştum sana söýgü ýolla. Aşağı kesenme diýe şey diýip alýas we ene. Şu jaga ýere getirdik. Bu yine yak kesen yerimizi düzeltmek istesek, arasında şey deyip kesen yerimizde mişkamdan çek knopkası bilen bassak kızarya görýäňizmi? Kızarandan soň delete klawiaturadan delete knopka bassak yine easy seplenýär. Uçtum sana seviyordu, giderdim ellenirken mekerenin çoğuyup. Men bir ömrü uzak. Karanmadan bir böyle koy. Şeýlerak boldy, ikincini düzýäsini. İkincini ýerde. Häzir ýokary kadrlan gözlerini ýapyşdyraly. Amin. Näşgaýda bagyp toýlaýan jigimler Behman jigimden ömür wakyýan ýollaşy boljak. Arzu jigimden dogunlar näşleri, dostlary, daýnalary, gennejeleri. Gennejeler diýen ýerde goýýar. MP3 dinläp görýäs. Ulu hormat bilen toy mikrofonunyň
yennejelerimizi mehriban yennejelerimiz şeyler koýaly. Dogry goýdukmy? Ýok. Ina şu ýerde görýäňiz ses tolkunlaryna. Ina ses tolkunlary has ýyzda. Ina şunu şu tarafy ýöşürýäs. Ina. Hatda bir çylşyrmaly adam ýok. Ýetip bolsa gaýtarazamazça öwreneriz. Ses torkunlaryny deňledik, diňläp göreliňini. Sal üçin şu ýerde diňe MP3 bilen aýratyn aralykda turasy goşjak geldiň, qıran bilen MP3 ikisini diňläp görjek diýsek, qıranyň filtrindäki sakarpçagyň üstüne bassak, MP3'ň suý qarasyna sakarpa bassak we qıranyň filtrindäki sakarpa bassak bolýan. Diňe şu iki filtri aýratynlykda bize diňledi. Bagyp toýlaýan jigimi Behraman jigimidin ömür wagty ýan ýollaşy boljak. Aýratyn. Qıran. Arzu jigimidin Aýratyn. doganlaryna gaýdamyzda Näşeýle qıranam deňledik. O berde şular ýaly her kameraň syomka etişi ütkä bilýär. Sal üçin o Canon aparatda syomka edilen qıranynky. Şoň üçin öçürmän alyp durýan sal üçin. Berde batarya çökünür, batarya çalışıpdyr. Şoň üçin öçen ýoksa öçürmän alýar. Beýlek Lumix-laň alyşy bolsa her 15 minitden ýa ýalňyşmasam 20 minitden bölek edip, ina şu ýerde her aralygyny bölüp alýar. Ýöne bu bölekligi öçürilen manysine gelen ok, öçen ok arasyny ýitirmänjek bölekleýin geçip gidýär. Şular ýaly. Ne berdinki nämäki berdinki de ýalňyşdy merdanyňky. Merdanyňky aýratynykda alýas. Ne çektik. Ne doganlar berde başgaçarak sazlanşan bar, beýde oturma hökmanam däl, özüňize haýsy ýeňil bolsa şonu edip bilýäňiz. Sal üçin şu merdanyň kadaryny allyk. Şu ýere allyk. Aşağı MP3'ň bir bölejik ýerini kesýäs, uzak dogul almak hökman däl. Bölejik ýerini kesdik. Ýöne sazlanmalarymyzy ýitirmeler, bloşdurmalar ünselje görüň. MP3'nen bölejik ýerini kesdikde öňe süýşürdik. Ýerimiz az giňrak bolar ýa şeýlerak ýene ýa süýşürýär. Indi merdanyň kadary bilen aşağı MP3'ni bilelikde allyk. Hersini aýratyn çekdikde ikisini bile belläp üstüne sagyn basýas. Mişgamdyň we şu ýerde näme bar? Synchronize diýip ýazyk. Şu ýere basamyzda, mysal üçin birinji gedek açan bolsaňyz sizde clip startda durandyr. Şunu aşağıda audio yerine geçirýäs. Audio yerine geçirýäs. Bu ýerine bolsa mix down'a goýýas. Okey'e basýas. Awtomatik ýagdaýda ikisini özü diňläp ýer we ýer edip berýär. Kadrymyzy bilen, ýa-ni MP3'ni öz awtomatik ýagdaýda sapýar. Bu biraz wagtymy alýar, men şoň üçin hersini aýratynlykda görkezýänim. Haýsyny özüňize oňaýly görseňiz, şonu edip bermeli. Ina görüşmedi ýaly awtomatik ýagdaýda fazla ýaşular ýaly. Indi deňlenden soň ikisini ýene bilelikde alýas, üç götmänjik aşağı MP3'den alýas we ýa kesen ýermede sepleýäs. Ina şular ýaly seplemese diýmek şu ýerde bir boşluk bardyr, görüşmedi ýaly az boşluk galypdyr. Täzeden ýene ikisini belleýäs, goraýlaýas, şeý diýip sepleýäs we arasyny poziýas birleşdirýäs. Deňlenni. Indi ýyzyny şeý diýip çekaýmeli. Görüşmedi ýaly. Indi bu ýerde bölünende nädip bilip bolýar, görüşmedi ýaly.
Hemmeti bir meňdeşiräk diýenlerine şu ýerde kiçeýliýe gadyr. Ene. Şu ýerde gadyrma kiçelipdir. Bu diýmek şu ýerde öçüpdir. Kamerany öçürüp batareýa çalşanlar şoňa meňdeş burada edenler. Şoň üçin aralykda ýa-ni gadyryň oturan ýerinden ýedini belleýäs, ýede süýşürýäs. Ene. Ýedini deňleýäs. Mysal üçin bu ýerini ýerrakdan şu ýere bilen gawat gelýän ýaly arasyna azajyk gatşap tolkunlar görünür ýalyk. Şu ýerde sözler oturýar, aýdym başlapdyr, azajyk beýrek çekýäs. Şu ýerde. Yine ýerine gadyrlar şey diýip çekýäs, birleşdirýäs. Bu ýerde ýene bir gedek bölünipdir. Hemen görüşmedi ýaly. Bu ýerine ýede çekýäs. Bular ýaly ýerde azajyk o tolkunlary bildiren ok tapma qydyrak bolsa, ýankyal edip, mysal üçin öňüne gadyryň MP3-sinden kesýäs, özüňizler ýalyk. Bueno, şu taýrakdan mene bir kesýäs, MP3-ni belleýäs we deňlemeli gadyrmyzy belleýäs, ýankyal sinkronize edýäs. Audioda dur, mixda dur, okey diýäs. Şular ýaly sinkronize edýär we görüşmedi ýaly MP3'ni birazajyk ýyda çekdi. Şu ýerde ýalňyşlyk bolmady ýaly. Iki gapdalmyzyň kesenligimiziň sebäbi ýydymy bulaşdyrmady ýaly kesik. Bu gapdala degmedi da MP3'ni bu gapdalyna degmedi. Sağ tarafa süýşürdi. Şoň üçin çep tarafa degilmedik tarabyna süýşürýäs. Başa sepleýäs we ýydyna qyram şu kesen ýerimiz sağ tarafa süýşendiň sebäpli bäriň üstüne düşdi. Şoň üçin bärini kesdi, bärini şeýle çekýäs we arasyny sepleýäs bolana ýydyny tapdy. Nedil ýankyala ýene sepledik. Şeýdip gidiberýäs. Merdanyň kan taýyn. Sesimiziň opşy bir-birine deňlenişi şular ýaly ýagdaýda gidýär. Men kän buny uzaldyp durmaýyn. Nähäzir seslerini deňläp bolup täzeden başlanan ýagdaýymyzda täzeden ýene görkezip başlar. Näşeýlerik bilen seslerimiz taýyn ýer we goýuşdurdyk, kadrlar taýyn, hemmesi deň bir wagtda hereket eder ýaly etdik. Inniki etmeli işimiz montaja başlar ýaly ýagdaýa geldi. Indi montaja başlaýas. İlki bilen bilmeli zadymyz doganlar, dostlar, toy wideosynyň iň möhüm zatlarynyň biri toy başlamazyndan öň toy geçirilýän restorany we onuň bedegini görkezmek. Kellämizde şu bolmaly, toy ýeri şu toy görenni görýän zatyndan lezzet alar ýaly ýagdaýda sazyny şoňa görä sazlamaly. Bir hilek adamy özüne çekiji zatlary goýup başardymazdan şo zatlary goýjak bolmaly. Sebäbi bu ýerdiň restoran däli adamlaryň toy edip ilkinji bagtly günleriniň başlanýan ýeri. Şol atmosfera biz öz goşandymyzy goşmaly, biziň etmeli işimiz. Nähili ideýalaryňyz bar bolsa, mysal diňe men görkezen zatlarym däli, esasy maglumaty alanyňyzdan soň kelläňizde nähili ideýa dörese, şonu video ýüzüne geçirip görmeli. Eliňizde materialyňyz taýyn, sizinki diňe montaj. Montajda şonu beýan etjek bolmaly maksadymyz. Şoň üçin montajyň başynda restoranyň daşky görnüşini we içindäki bedegleri, stol bedegleri we toy atmosferany aýratyn owadan kadrlarda görkezýäs. Bu bolsa videony has täsirli we professional ýagdaýda görkezýär. Anha şeyler bilen özümüze gerek videolar saýlap aldyk. Farmilýanýamyz üçin. Inni
şeylerak sazımız var. Başına şeylere edeli. Sazımız gün şeyle başlanan yuwaşdan pissen yukarı beýgelip gitmek üçin Ctrl Shift D misal üçin gapdalyna garajygyna şey diýip bassak mişkamy bilen gyzarýar gördüňiz. Ctrl Shift D-ni basýas we mişkamyň çep tarapy bilen şeýle tutýarsan, mikserin gapdaljagyna tutup çeksek yuwaşdan açylyp başlaýar. Indi misal üçin birinji kadrymyz şey deli. Edil widzian qemyan qiyaly ýönek widzianqyda Ctrl D misal üçin göni tarp şeyle başlanan yuwaşdan garanqydan ýagtylyga yuwaşdan açylyp gitse bolýar. İkinci kadrımız. Şu titrlerde haýsy kadrın üstünne näme goýsak, şu okayan çöpümüz şonu görüp gidýär. Misal üstünne misal aýdaly. Ine üstünne goýduk, üstünne kine geçip gitdi. Misal şeyde aşagyna goýan bolsak görünmeýär. Şoň üçin isleseňiz aşağı koyun bilýäňiz şeýle. Ýöne özüňize rahat näýle bolsa edibermeli. Gatı odan restoran, şu restorana. Odan ona söz yok. Göktepe taramyda iň odan restoranlaryň biri şulu. Oňarsak her opş plandan soň bir krupny kadr goýsak kemdäl, eger sazla bilsek ýagdaý bolgundan bir opşy, bir krupny kadr edip gitsek gowy. Her bir zadyny inçelik bilen seretmeli başardığımızdan şu ýerde qıranyň kadry şeýle gidýär.
Misal şu yerden kesmekçidim ýöne biraz kadır aşağı sallan yani şu yerden. Mana böyle. Böyle. Elbette. İyinden. Şu yerde şunu alacak bir kadrımız var. Koyup görüyoruz. Şu sağdan şu yerine mesela bunu koyman ne tempinin ütgeyen yeri var. Şu yerde mesela toy yerinin toy yerlerinin gelişi var. Ana şu toylarda bolmaly. Misal şunu koysak bu näme üçin garyan häzir aýdaly. Misal käbir nemeler idea käbir köp yerlerde misal restoranyň aformleniýasy diňe restoranyň aformleniýasy alak bolup gidýär. Emmes diňe aýratyn bölek görkezilýär. O ýanky diýişim ýaly doganlar misal özümizçe nähil beze bilsek arkaýyn beze bilýäs. O bu zatlar özümiziň elimizdäki zat erkinlik. Şunu ýalda tökman etmeli, şu zat etmeseň bolanok diýilýän zat ýok. Nähili gowruňyza jaý bolsa şolar ýalak. Misal häzir şunu diýneli, bunu näme üçin gelýänlerini şu ýerden goýanym onu düşündirjek. Misal meň pikirim. Şu taýda da bir başgarak krupnurak kadr goýaly. Ene şeýletsek. Ene. Ataş gönüyor hemen sana ataş. Ne? İyinden temani ütgödiyaz. Sal näme goýsak gowyna. Şu kadar elbetde gowy. Ne? Şu taraftan oyalı. Esas köp berde goýurlar ýalňyşlyklaryň birine şular ýaly kadr alanmyzda bilişimiz ýaly hemme misal üçin edaralarda şular ýaly toy mekanlarymyzda arkadagy serdarymyň suraty durýar portreti. Şular ýaly kadrlar opşy hemme zatda da kadrowkadan çykarmajak bolmaly oglanlar. Men maslahatym, men öz pikirim. Ne şular ýaly kelle kesildi şular ýaly kadr ýalňyş hasap edýän meňe özüm. Şoň üçin muny näme diýäs ulanamjak. Başgarak zat. Bolýa logan goýsak. Ýa ulanlyk. Şu opş plan goýaly. İkinci logo
MB Production. Go Studio. Malades oğlanların işleşi. Nämsal şu yerden başladık. Ina. Şu yerden hem kesmekçi bolýan. Misal kadrına şu yerde aylan başladı. Bu yerde de oturdu bolýan. Misal aydaly ina şu centerimiz misalna aylan başlandy. Centerda da kesilýär. Şoň üçin şu kesilmedi alaq. Misalna doğru geçýär şu yerde. Misal şu ortasy biziň iki misal üçün aydalyna şu yerde kadr başlaýar, şu yerde de oturmaly kadrymyz. Şoň aralygynda düşürýär etmeli, oňarsak has gelişikli bolarmy diýen şeýlere etsek, şeýlere goýaly. Ene. That's gene tüýşür bilýär şeýle. Inni storun sinnak menüni görkezip başlanmadan soň azajyk bir temadan rak gitsek kelim bolmajak ýaly misal üçin näme goýsak gowy. Ine owdan storlan biri. Şunu goýaly. Gat giň gowy stol şulam. Owdan soňundan şeýerek başga rahat goýup göreli. Şundan soň şu ýerde restoranyň içiniň işgärleri toy menüsü bilen tanıştyrýarlar şu taýda.
synlap duran kadry. Mehmanlara nähili ýagdaýda gurun olupdyr. Şo zatlara serediýär. Ne? Tak, inni. Bolýa. Şuna mulan oli. Ýok, şu kadar. Sal şu görkezip durandan soň. Gönüs doğrunsyny görkezeli. Şu kadar gowy şu ýere. Şu datlar bilen afarmilýän ýani ýapsagam bolýa. Inni galan kadrlaryny ayırmam milyas. Gereğimizi allık. Bu yerini yapılışa koyarsa afarmilýän ýa. Şu yerde şu kadar ulanasım gelýär ýöne. Misal şu yerden başlar, şu ýerrakda oturany goýarýan kadrymyz gysgarak bolýar. Eger başga baý bolsa, başga ulansaň o men ýöne şu kadr goýardym. Şoň üçin bir zat edip bilýäs. Misal üçin klawiaturamyzdan R harpy bassak, R harpy basyp buna şolar ýaly şekilde gelýär. We kadrymyzdan misal udalçok taramyzdan tutýas bir gapdalyndan. Ine mişkawdan çep tara bilen tutýasa, ýuwaş bilen gerek gelmede seni çekýäs. Inni şu ýerlerde oturary. Şular ýaly ýagdaý gabat gelýär arasyna. Misal goýjak kadrlarymyzdan ne bolarly diýip
koyjak kadrlamadan ne inna bolluk diýip goýýas ýöne. Azajyk içinde ýetmezçilik galýa şular ýaly. Şu ýere goýmana zat tapmadyk ýagdaýyňyzda misal, şular aralyk maňa artyk maç gelýär diýsen, sağda bilen şu ýerine boşluk galýar. O ýapylışmydan sağdan şu taýyny goýýarmyz gelýär. Şu ýere odan gelişýär. Inne näme diýäs? Şu artyk majrak ýerine. Näme etdik? Misal her sazda da misal boğun molk diye her bir aydymda da sazda da boğun molya belli bir boğun aralyk misal üçin şu ýerde bir boğun maşlaya şu boğun indi 3 gezek gaýtalan ýa izi giderlikde şu bir boğun gaýtalan ýöne her gezek şu jaga diýer ütköýe şu taýda urşy az güýçlürak bärde az haýallap başlaýar opşam ütköş tapawdam ýok ýöne men diýjek bolýanym şu aralykdaky boğunyň başlaýan ýeri bilen bu aralykdaky boğunyň başlaýan ýeri aralygyny aýyrýas we bolýa sadymyzy getirýäs bärik ene intagam çalaja ütkä döýlýäs misal ene boğunyň şu taýda urýan ýeri bar bärde bärde şeýle jalýas ýok tolkunlar görünýändir bärde tolkunyň başyndan kessik bärde de şu tolkunyň başyndan kesýäs we sipleýäs azajyk sägin ýaly boğun gaýtalanýar çalaja şunu birje frame için allyk bolny. İdil bir professional ýagdaýda bolmady ýöne garaz bize idil montaj üçin ulanmaga bolarmy diýen şu siz näme garaýaňyz şular ýalyrak ýagdaýda bolýar şu sadyň aralygyny kesdik şular ýalyrak geçýär bäýerde mana tordy ne şu ýerde ýene bir zat edilýär mesela kadrymyz öňe gidýär ýyzdan öňe ýöräpdir şunu ütkä dörtseňiz misal öňden ýyza gaýsyn diýsen kontrol ra harpa basyasna kadryň üstüne mişkamy bilen belliýär şu kadry kontrol ra harpa bassak ene şular ýaly penjere çykýar bärden 49-23'de duruşun 50 koyuyorlar buna. Ondan rezerve speed bana. Yok yanlış aytdım başlan. Reverse speed bana. Şuna galçka koyas. Ve okey diye folin. Ana. Kadri tertine vuruyor. Yani iyiden öňe gidiyor ne öňden iyide gaýtdy. Ne şeyler.
Inni kadrlamyzy ýer goýduk. Ýene bir gede göz aýlak geçelim. Düzeltmeli ýerlemede seredeliň täze. Misal aýdalana. Şu ýerde azajyk renkimizi ýagtylygymyzy sağlasak bolýar. Window'da ýokarda Window diýer file edit clip diýen ýerde sağ tarapdan iň soňky öň ýanakda Window diýen ýahat ýazgy bar. Şu taýdan Lumetri Color bar. Işoňa basýas. Bolýan şular ýaly renkli penjere açylýar bize. Inni şu kadryň ýagtylygyny azajyk ýagtyrak görýän. Misal highlights var şu taýda. Şunu azajyk ýapyp göreli. Shadows var. Kölege berýän azajyk bunam ýap ýatyrýas. Ak renkler bolýar ýagtylygy gowy. Kontrast. Biraz kontrastyn berýäs. Esasy Premiera'da işlejek bolsak ingliz tilini azda kenne dolu bilsen o ýetesat ýok gatowda dolu ingliz tilini bilsen has ýeňil bolýar. Programmamyň içi ingliz tiline bolanlyk sebäpli ingliz tilini azda kenne düşünsek gowy özümizde ýeňillik bolýar. Misal üçin highlights demek misal adından belli bolýar. Näme ýokary ýagtylyk diýmek aňladýar. Shadows, kölege, white, ak, black, kara, kontrast, contour, ortada contour diýilýär. Kontrast, o grafyndaky ekranyň näme kadrdaky konturlaryny az güýçlendirýär. Ýa-da ýatyrsaň solagrak bolýar, öňe ýokaryrak kaldyrýar, amma kontur güýçlenýär. Bu ýere bolsa ýagtylyk umumy ýagtylygy aşak ýokaryga diýe şeýler goýaly. Saturation bar. Muny renki opş renkini ýitilendirýär we soldurýar çalaja. Bärler gatty renki gowy degmek hok manam däl. Ýokaryklara medel şolar ýaly azık renkini saraldyar, göwgördýär. Gyzyla ýakyn, ýaşyla ýakyn etip bolýar. Bärde de etmeli zatlarken işimiziň geregçädir. Görüp geçelim. Inni şu taýdaky ýagtylyk bize bolýar diýsek eger şu ýagtylygyň sazlan kadrymyzyň üstüne basýas. Ýagtylygyň sazlan kadrymyzyň üstüne basýas. We şu taýda Lumetri Color'na effekt kontrolyň içinde Lumetri Color effekt goşulýar. We şonu kopýalaýas. Şu ýerden Lumetri Color diýen hatyň üstüne basýas. Kontrol saharpa basýas, kopýalaýas klawiaturadan. We bu kadrymyza geçipem kontrol V harpy bassak. Görşüňiz ýaly. Bunnaky color näme renkini muňa göçürdi. Tapawdyny görürsiňiz. Lumetri Color'un üstüne gözü öçürýär soň. Şular ýaly ýitilendirýär. Azda kenne owadanlyk berýär. Renkli meselede etmeli iş gatken ýöne edil toy nemesini variantyny syomkany edemizde renkini fazlap renkli ýagdaýda düşürlenýär. Kim däl men pikirim sebäbi bu toy erkinlik bilen kino klip alınşýarlyk adamlara misal sen dur sen munet diýip misal sen gymylama diýip durup onýaly edip bolanok bolup duran pursady biz görkezýäs toyda. Diňe bolup duran pursady owadan nap görkezmeli. Şoň üçin bärde bölek kadrlar kän bolýar, renk üçin aýratyn kän wagtyň gidýär. Şeyler bilen montaj has uzağa çekýär. Tuolama toylamazam kän her bir toyuň üstüne renkiniň üstüne aýratyn durup geçjek bolsaň o kän wagtymyzdalar. Şoň üçin men pikirim syomkany edemizde renkli etsek gowolýam kadýan we belki her kimiň her pikiri bar. Käbir renkini az öçürüp galýar.
Sologra gadip son primerada renk beri aýratyn her bir kadryň üstünde oňa ýetes zat ýok, ony döwülseňiz. Onu etmeli lilen zat ýok, etmeli, oňorsaňyz etmeli. Onu mesele ýok. Qıranyňy azajyk ýaktyrak gidip bir bärige meňky renkmi kopýalap göreli. Ene. Kontrast güçli azajyk ýaktyrak ýapyldy. Onda oýup göreli azajyk itilendireli. Hemmesine kopýalap bilemizok sebäbi hemmesine kopýalasaň deň bolmaýar, misalna şoňa goýup göreli. Görýäňizmi? Muňa goýduk, sar renkler bek öňe çykdy. Bek sar bolýar, şoň üçin sarsyny ýatyryp görelini. Göwrak bolýar. Renkli kadryň üstüne ýene renk bermek dogrymy bilemok. Meň pikirime gaty dogry dälmi diýen, öň renkli kadryň üstüne renk berseň az bek bulaşdyrýar. Evet, pikiriňiz bar bolsa kommentariýada ýazyp geçibilýäňiz arkaýyn. Bu men düşünje ýalňyş bolmagy mahmal bilemok. Ana şular ýa. Ne görýäň? Saturation şunu güýçlendirdik, şunu az getireli. Qıranyň şuňa renk berebilýär, azajyk sary güýçlenli we shadow ýatyryp bilýär, azajyk kölegesini güýçlendirsek, ýüzündäki ömürlükler garazy gitmäne kömek edýär. Kontrastyny gaty güýçlendirmek manal. Şoň şu ýerde salaja argyllaýan ýalak kadrlar bar. Has ýumşak kısynýsen, o salaja argyllaýan ýerlerini aýyrmakçy bolsaňyz, şu görnüşi bar, efekti. Warp tip ýazsak, ştaýda warp stabilizer bar. Şonu atýas, bolýan, awtomatik ýagdaýda analiz edýär we kadry birazajyk bärik çekip dartgynlyk berýär kadra, ýa-ni çalaja argyllaýan ýerlerini özü o kadr çekdirýär. Ene şular ýalyk. Ne buňa da kopýalap bilýär, saturation azajyk ýatyraly. Şu kadrda şunu çalaja argyllaýan ýeri bar. Muňa da ýankyýalak stabilizer atýas. Atýas şu ýerde effekt kontrolla çykkandyr. Ene prosent ýörap başlaýar. Ene bolýar. Argyllaýan ýeri ýok. Ýagtylan şoňam çalaja. Shadow ýatyryp göreli. Bolaram. Perwettal. Şoňam shadow ýatyryp göreli çalaja. Bu kadrada
çalacak. Shadow yatırıyaz ve kontrast çalacak, güçlendiriyoruz. Kıranın şu kadrına da gerek. Oy, cemleç kadra da koyduk. Ne? Şular inni arasına ondan ona geçen kadrların arasına bir misal efekt koyu bilyas aydali. Şular yalırak YouTube'dan alan kadrım var. Yine bir de şu lumetrik olar gerek gel. Yer tutturma diyal, yerimiz giňär ýaly aýralyň. Lumetrik olaryň içinde garajygyna hatynyň arasyna 3 tane çyzyjak badyr. Şo ýere basaňyzda, ine şolar ýaly kaptaryny penjere açylýar, şolardan close panel diýsen, ine close panel ýapylýar. Ine şu ýerden köp primerada bolýar, 17-de de bolýardy, ýadyma düşeni bolýam kadýan şonda. Şolar ýaly lumetrik olar açanyňdan soň, ine şolar ýaly ýagdaý ýüze çykýar. Ne görüp otursun bolýan. Hergedak stop bereňde. Şu aşağıda birinji kadr belli. Ine ýüze agar ýandyr teredine. Misal ine her hereketinde, misal boşatdyk. Play bastym. Ine agardy. Bu ýalňyşdyrmaga bir sebäp bolup biler, bilmän işläp oturýan şolar ýa bular belli sesle meýlek süýşürseňiz şuň bilen bile süýşmek ahmal. Şoň üçin şuny şu ýerden aýrylýar. Ýokarda file, edit, clip, suguyanka suguyanka bassak. Şutaýda selection, follow, play, head diýip galçka dur. Şu galçkany aýrýas. Indi bolmaz. Stop ber çöp jaga süýşür. Şular ýaly. Inni yankı alan efekt mesela şular ýalyrak efekt. Geçiş efektleri. Indi bunu nähil ulanýas? Kadryň üstüne basýas. Bunu häzir şuna ulansaň, masalan kadry YouTube'dan alşyň ýalyna şeýle goýsaň, şular ýaly bolýar. Arkasynyň gara fonu bilen durýar. Biz o diňe şular ýaly arasyny ýalpylýan ýerini alyp ulanmaly. Onun üçin screen etmeli kadrymyzy. Screen etjägen bolsak, kadryň üstüne basyp effekt kontrollu. Ine şutaýda nemesi bar. Blend mode diýen ýeri bar. Şo ýer normally durýar, şuny screen'e geçirýäs. Screen'e geçirýäs. Soňra bölekläp çykýas. Misal aşağına sesler ammadır. Misal şu sesli yerler gerek esası. Şu sesli yerlerini çöpleştirip alyas. Bärler haf qysga. Bular gatty gödök bolýar. Şu ýeri bolýar gowy. Şu ýerden kesip aralaňa aýryas. Bize edil ulanmaga şolar bolar. Öz işimizi özümüz ýeňilleşdirmeli. Şeýle aralaryny ýapyşdyrdyk, ýa kesen ýerlerimizden allyk da ýokarsundan şeýle goýduk. Sesini hem aşagyna geçirýäs, sazymyzyň aşagyna geçirýäs. Bärde inni misal ýokary galyp gidip barmadýalyk. Şu ýokarda kadrlarymyz aşağı salýas. Senin ýokary kadrymyz şu sallyk aşak. Şu ýerdäki ýokarda kadrlarymyzy alt knopkany basyp aşağı strelkany basyp ýasypdyk. Şol karasyny goýup göreli näme gelişi. Misal şunu alaly. Şoň sessilje ýerini misal üçin 2 tane kadryň ortalamaly, şu ýokarsynaky efektimizi 2 tane kadryň ortaragyna goýmaly. Şeýle. Pul gelişmedi. Bunu koyuyoruz.
Yine şu ervetler. Bu yer böyle şeyle geçtim. Her kadrın üstüne koysaňam, her bir geçiş kadrda koysaňam azık adam ýada diye şowarda gaýtylanıp duran ýaly gerecek ýerine öýtimiz zeýamyza görä goýuşdurýar. Nire gelşer öýtseňiz. Naş udarly ýerine. Şeýdeme bär goýmaly. Kranın şu kadran çalaja argıllabırak hareket ediyor. Şoň üçin şoňa da goýaly stabilizatory. Attyk. We prosent ýörap başlady. Ne görşüňiz ýaly effekt kontrollu. Ne bolly. Şu her kadrın ýokartyndan şu ýerde sary çyzyk geçýändir. Opşy hemme ýerine boş ýerler işlat ýok. Egerde şu taý gyzarsa, bir näsazyň bardygyny aýtdygydyr. Ýani effekt oklamyda görensiňiz, gyzarýandyr. Bir näsa, mysal bir da işede oturan bolsa ýa bir şu ýerde bir ýalňyşlyk bar bolsa, täzeden goýup görkezýän. Ine şu kadrymyza stabilizator goýýar, ine görşüňiz ýaly, ine gyzarýar. Şu ýerde bir ýa bir işgide oturýar, bir effekt aşyp berýändir. Ýa-da başga bir näsalyk bar diýdigi. Ine Qowlanan soň aýrylýar, sarçada goýurly. Şeydi. Afarmilýän işimizi dinnik. Üstüne de misal aýdaly logamy goýsagam bolýar. Şu ýerde MB Production'ın logosu bolmaly. Şeýle alýar. Logo PNG format bolmalydyr, arkasy aýrylan görnüşde. Misal aýdaly üstüne okladyk logony şeýle we set to frame size şeýle öz durkuna gelýär. We şunu yerine goýasy. Misal köp bir ýerde şu sağ tarap çünk erwet gelşeni şu ýerde goýsak logony. Onu öz logoňyza görä cover logo bolýar, studiýaň logosy uzun bolýar. Onu aşakda goýýarlar. Misal bärde uzun edip goýanyndan aşakda ortalap goýanyň goý. Bu logoda bolsa şu garada erwet giden ok. Erwet gitmeýär diýen men pikirim. Şeýlerak. Goýas. Onsoň ýene bir zat, şular ýa logo goýamyzda. Adamlar näme bilen tanaýar studiýany, öz logosy bilen tanaýar, plan studiýaň oglanlary ýa plan studiýa diýip tanaýarlar adyny tutup. Şoň üçin adamlar şu bir zat görmäni öwrenşen soň, misal üçin şu logony sağ tarapda goýdukmy? Ýa, hemişe sağ tarapda goýsak gowy. O bir gedek çep tarapda, bir gedek aşagda goýup berseň, adamlar näme öwrenşse şonu gözleýär. Her gedek ütködüp dursaň, başga studiýalar görnýär. Misal meňdeş atly studiýalar bar. Şolar ýalak bolmaz ýalak. Nirde goýsaň, hemişe şo taýda goýanyň. Kemdäl ýalak men üçin. Logolar goýduk. We şu ýerde afarmilýän ýani besedýäs. Inni afarmilýän ýani dinanmyza görä izin dowam edýäs. Inni ketmeli zadymyz
şular ýaly girişindäki başlangyjyndaky wideolary seljerip çykýar. Indi nähile edilýär? Misal üçin görüşiňiz ýaly düzülgi dur. Öz işimiz ýeňilleşer ýaly ilk bilen şu wideolary ýanky artykma ýerlerini misal üçin şu ýerde kadr tutarýarmy? Şu ýerlerini birinji aýryp çykýan. Hersen aýrylykda kesip çykýan we soň düzüp başlaýan bu wagtyny taşytlaman bir görnüşi. Şol işte şu kärde operatorun yeri bir aýratyn. Misal üçin operator bolmasa, operatorun syomkasy gowy bolmasa montaż edebilýän zat ýok. Operator gowy bolup syomkasy gowy bolup montażçy gowy bolmasa onda da bir gowy netije çykanok. Şoň üçin ikisem yerlerine iň möhüm nokatlaryň biri men pikirim. Şoň üçin şu zatlara has öz yerimizde ünsüz garamaly. Elimizden geldiğince gowda çykarjak bolmaly. Ne görüşmedi ýaly artykma ýerlerini aýyrşdyrdyk. Böleklere bölüşdirdik. Indi şu ýerde biziň bir sazymyz bolmaly şuýda. Häzir şunu göreli. Ne şuýda misal toy başlady. Bagşy başlaýança gelim gidim bolýar, ýani mihmanlar gelýär. O dogon garnaşy bilen görüşýärler, salamlaşýarlar, şo jaga diýere bir näile bir rahatlanyrjy sazlar gerekmi kaýdýan. Misal üçin toyda çalynajak sazlar. Şu saz elbetde. Gow sazlar, gow temadaky sazlary, aýdymlary boş wagtlaryňyz çöpbejek bolmaly. Özüňize bir kitapxana ýalyk edip, misal kompýuteriňiň içini bir kitapxana ýaly etmeli. Her temadan sazlar, her temadan aýdymlar, her hil mowzuga degişil aýdym sazlary jemläp bölekleýin edip goýmaly. Şo özüňize material näçe kän material jemläp bilseňiz, şonço da işiňiz ýeňilleşer. Misal üçin haýsy temadan näme gerek, misal üçin haýsy mowzuga degişil aýdym gerek bolsa, misal gözlemesiz tapyp bilýäňiz näme şu ýerde şular ýaly temadaky aýdymlar sazlan bat diýäňizde konuşatak barýaňy bu wagtyňyz gidereň zok. Hormatly adamlar, mehriban agzalarym, bizi seredýän, tomaşa edýän ähli doganlym, dostlarym, esasy bilmeli zadymyz bir zady ýatda saklamaly. O montaj etleseňiz, ilk bilen öz ýagdaýyňyz dogry nimetmeli, sazlamaly, dogry saýlamaly. Gaharly wagtyňyz, nerwinli wagtyňyz, howluk bir ýere howlukjan wagtyňyz montaj etmäň oňarsaňyz, sebäbi montaj diňe dugmeleri ýok, knopkalar basmak bilen montaj bolanok. Üns, sabr we döredüjülük hemmet bir ýere jemlenen wagty montaj bolýar. Men pikirim ýaglylar şolar ýalyrak görýän. Şoň üçin montaj edýän wagtyňyz ünsüz bolmaly, spakoýny bolmaly we rahat wagtyňyz işlemeli. Şonda has ogadan professional ýagdaýda montaj eliňizden. Näş gaýda bagyt toyun toýlaýan jigimiz mehriban jigimiziň kursoşlary, klasaşlaryny ulu hormat bilen tans meýdançamyzda göretimiz gelýär. Ýöne ilk bilen adam arzuwsuz bolmaly, guş kim ganatsız dilşiýary ýürek. Şu ýerde opş hemmesini bile kesjek bolsaň, ýygyny alýar bir ýadak. Şu ýerden misal üçin klawiaturamyzdan kopya edýän knopkasy ingilisçe saharp basamyzdan leva geçýär kesýäni we shift'e basyp saklasak, renk ütgändir çöp çagadan sary bolýar. Bassak opş hemme liniýany bile kesýär. Okan mektebin çağı davanymy dogum kojuk.
ştaýdak boşluk aýarýat şeýle. Çağırýar. Ýukujuk çäkmenni kibtimi gyzyp. Her fekerler gatnap okan mektebin. Şu ýerde gurlaýanlaryň ses pesrak bolsa, MP3'den kesýär. Pesýär görnýändirne urgus pesrak gelýär ştaýnyň. Misal üçin şu kesen ýerimiziň üstüne basyp G harpa bassak, klawiaturadan G harpa basýas, gain açylýar penjeresi we ýokarky set gain to şoňa geçirýärse, misal üçin 15. Yine az olardy 20. Ve ikisinin arasına mixer koyacağız. Ctrl Shift D mixer koyuyan. Sercanın sağolsun. Yadigarlyk surata düşýär. Dagdan toý mekanynyň fotorik gebitleri yadigarlyk surat alyp berer. Kadar kän arkaýyn saýlap goýubermeli. Näçe goýsak, haýsyndan ýerden açsak. Oglanlar tuwalamy işläpdir. Tamam, bana de tamam. Ataşka. Şu nemäň içinde iki tane sesi ödýänmiz, biri nemäň sesi, Qaranyň sesi, birim MP3 sesimiz. Şu ikisini alyp gidýäs, görşüňiz ýaly. Arkalaryna da şonu ýalakdyr. Bunu edýänimiziň sebäbi azda känne toýuň şowgunyň sesi gelse gowy arasy MP3 goýanyňdan misal üçin şular ýalak. Diňe aýdym diňle oturan ýalak. Toýuň sesi gelse az itgoşurak bolýar. Şular ýaly. Toýuň sesi. Onu şoň üçin ikisini garýas MP3 bilen toýuň sesini. Adamlaryň gyklygy, gohy eşitilip dursa, azda känne bir toýa meňdetmeli, arasy MP3 diňle oturan ýalak bolmaz ýalak. Kelle yokurdu, feride mokaşak Maňa seri diýerler ýen seni gaşap Sabranyman, tanşyma şat Sabranyman, toha berekella Uýgaýdama